Köre ayna kele darak sattılar. Mağşarda yüzleri kızmasa bolya. Kesekiyinin ayalına baktılar. Bozuk islegler dıngılasa bolya. Bay ölse yasını savuşan tentek, garip öllü boluyun tapmat telpek. Toyuňam yasına meňden tek, iyilgün hızmat edip algasa bolya. Dogonuňam bakasyny ögdüler. Köpçülükde kesekiyini ögdüler. İşi şowluýyň ayak teyin köwdüler. Haramlyk halala sığmasa bolya. Yalan towa bilen kitap vermäňde namazda yetmez kalbyn kirlänne. Sesine baat berip manat gurlänne. Adalatyň dili dymmasa bolya. Kim bolanny näme taýpan, kowmyň ýaşgydyr, garraryň ejirler dogmuň. Yellin günnen gorap ululdan ogluň garrylar öýüne dymmasa bolya. Sebäp bolup gelişiň ýaljahana ajal aljak bolsa tapdyr bahana. Ömrümiň soňuny goýup bahara toprak öz gujogyna ýagnasa bolýar diýär ýa-da şöýleýär. Tanışlaryň taşlap gitse, soramagy dogan gerek. Barda ýok döşüňden itse, goramagy dogan gerek. Toýuňda köwüşini tozadyp, kömege elini uzadyp, ähli etmeden düzedip, süýremäge dogan gerek. Doganlaryň ýakynladyň, dogan marka bardyr adyň, öşük bolsa ojak oduň, köremäge dogan gerek. Adam maşy egilmezmi? Ömrüň bir gün ezilmezmi? Tabydyňa eginlerini diýremäge dogan gerek diýär Ýamraz Şörlüýew şahyr. Ne oldu? Ýamraz şahyryň ýene bir goşgusy bar, jaň edip dur diýip. O sarlar hakynda iň köp ýazan şahyrlaryň biri. Doganlaryňa mı? Yok, jaň edip dur diýär.